Şu günki toýumyzda şeýle myhmanlar bar. Ýörite satiriki oýunlary oýnap, şu gün toýlarymyzy şatlandyrjak, begendirjek, guwandyrjak ýörite paýtagtymyzdan gelen myhmanlar. Studio I. I Studio. Salam Näle o mal-gara gowumy? Nädýä, gotur düýäni tapdyňmy ozaň? Toýda toý aýlap ýörme, düýäň bilen bol-ow sen. Aý bir köşek berdim-ow şoňa. Köşek wagt garrak gitdi-ow, köşek gelenok-a. Salowmaleýkim hormatly adamlar. Essalowmaleýkimler. Eziz ogullar, dost ýarlar, e, kelläňizi hemen geçjeňmi? Geçde geçjek bolsaň. Aňyrrakda saklanma, adamlar görünenok maňa, eý. Aýlan täzeden gaýtsana. Ýeme, re. Hormatly adamlar, eşeýle priýatno. Hemmäňiziň dişiňiz görünýär, sag boluň. Owadan-ow baryňyz garaňkyda ýaň mana äçgili gelýän-ä toýa. Men diýdim-ä Mergeniň toýuna ýetişemog-a iýýäm garaňky düşüpdir diýdim görsem gara içgim bar eken-a. Ir eken-laý. Mergen jan, toýlar gutly bolsun inim. Janyň sag bolsun. Mergen, krasawçik, sen elmydama nastreniýaň owadan-da durmuşda özi elmydama. Sen nastreniýa duşy. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Bu ojaklar gutly bolsun. Sünnet toýlary gutly bolsun Allajan toýly myhmana hemmäňe nesip etsin. Hemmämiziň ojagymyzda toý bolsun. Hany onda Mergenjan ojagy şu çagalar el çarpýar. Bärekella eý çagalar bar eken ha. Toý geliň geliň çagalar golaý geliň golaý geliň golaý geliň. Re re. Maňa kömek ediň o. Men söz tapman gaýt bäri gaýt. Bä. Adamlar mal-gara gowumy? Şu maly ýoguň haly ýok diýýär-ow. Men bir gotur düýe ýitirdim bärde. Barmy çopan ýokmy bärde? Mergen. Bolýar onda näme? Adamlar hemmeňizde köwüş bar. Köwşüň bolsa gowy dara, daşary çykyp bolýar. Kowşum maestra Güdürden. Potdy iş tekgem gelipdir ýörite gutlap Mergen jan gutly bolsun. Re. Re. Ýagşylygy ýatlamak däbin. Bozmaryn hiç haçan köwşüm. Içinden kän aýakgabyň sendiň saýlap geçirik köwşüm köwşüm. Goja köwşi, ýekeje köwşi. Tekiz ýerde gezdiň gaýyp. Boza bassaň ýykdyň taýyp. Ýagşylar dostuň saýyp, ýamanlardan gaçar köwşüm köwşüm. Şemişe. Ygally gün. Wadaly gün. Duşsun aşyk göwün. Men soraýakam ýaryň lebin, Ýagşyň suwuny içer köwşüm, köwşüm. Köwşüm. Goja köwşi, ýekeje köwşi, kallanan köwşi. Soňam bir gün saňa tarap. Nazar salsam halym harap. Seniň bilen söweş gurap. Gemiripdir Sag bol, ýagşy hyzmat etdiň. Geýen ýerimi alyp gitdiň. Pikirlenip oda atdym. Gyzaryp böwrüp ýetişen köwşüm. Muny gaty görme menden. Halas edýän agyr günden. Ýyrtyjy syçan melgundan gowy aryn açan köwşüm. Eýesine narazy bolup, syçan hana aldaw salyp, tüsse bilen göge galyp, jennet taýa uçan köwşüm. Köwşüm çaglar. Eme, maňa ýaňy Hoja kel diýýär biri. Ýo, men hoja kel däl-ow, meň prosto ýüzüm şadan başlaýar, men at ýüzli oglan-ow. Meň özüm at ýüzli oglan-ow. Her kim maňa keldir öýdýär, prosto meň ýüzümiň başlaýan ýeri däl-ow. Onuň at ýüzli oglanlaram, gyz-gelinlerem gowy görýär-ow at ýüzli bolsaň. Aý, men-ä bar-a, dogrymy aýtsam, parehmager duşanok-ow. Öňünden köp alýar. Eziz adamlar, bu gün Mergen jan il güni ýygnap toý toýlap otyr. Mergen krasawçik. Udaçi tebe janyň sag bolsun malym. Ömrüň uzak bolsun. Toýuny myhmana hemmämize nesip etsin. Indi şu ýerde uly hormat bilen çagajyklar üýşüp, el çarpyp, potdüş bilen dikgi ýörite Türkmenistanymyzyň altyn artistleri sylap gelipdir toýy hormata gelipdir. El çarpýas çagalar. Re re. Bes bes bes. Sag bol. Sag bol sag bol Halypamyz halypa. Hoja Hojaýewiç. Janyň sag bolsun Hamza. Artisti. Janyň sag bolsun halypa. Essalawmaleýkum mähriban adamlar. Waleýkim essalam wi hä sal bärde salam bereýin. Ýok bu adamlara salam bereýin. Ber ber ber. Essalawmaleýkum hormatly adamlar. Mergenjan toýuň gutly bolsun toýuň toýlaşsyn. Allajan elmydama görjegiň toý bolsun. Janyňyz sag bolsun gülki hemraňyz bolsun. Boldy. Boldumy? Boldy. Bady. Ýene biri barmy? Hawa. Hä? Onam aýdaýynmy? Hawa. Ýüregiňizem, ýüzüňizem gülüp dursun. Ana şony diýdirjek boldum. Aý sag bol. Salowmaleýkim mähriban adamlar agşamyňyz haýyrly bolsun Mergenjan dost toýlar gutly bolsun toýlar toýlasyn gapyňda elmydama toý bolsun dost ýaryň mydama gollap dursun Hawa aýdanyň janyňam sag bolsun Potdyşanyň aýdýan bir sözi bar Aha. şu ýylgyran ýüze ýygyrt düşmezmiş diýä. Ýok diňe men aýdamak how dikkim how. Kim aýdýa başga? O satiriklaň hemmesem aýdýa. Hoja kaka-da aýdýa. Hawa Hoja kaka-da aýdýa. Şu gün şo Mergenjanyň myhmanlarynyň baryny ýylgyrtmak üçin ýörite gelipsiňiz-de süýrenip Hawa, Babadaýhandan. güldürmek üçin geldik. Güldürmek üçin. Hawa. Şu Potdyş aýdýa, ýylgyran ýüze ýygyrt düşmez diýýä, beýleki satiriklerem aýdýa diýýä şony. Hawa, hawa, hawa. Ýöne öýdäki neme diýýä? Näme diýýä? Ýylgyrtma ýüzüme ýygyrt düşýä diýýä. Aý, beýle däldir-le, hawa. Şeý O näme diýýä. tersine? Ýylgyrtma ýüzüme. Ýöne Hawa. gowy zat eken şol. Hawa. Ine bi, ine zenanlarymyza degişli hasam. Hä, zenanlar. Aýna hepdede näçe manat berýärler o ýüzlerine çalmak üçin şpaklýowka ony-muny alyp ýörler. Aý. Ana indi şony almaly däl. Hawa. Nirde hojam bar bolsa şo toýa barýaň, ýylgyrýaň, gaýdyberýäň. Hawa, hawa. Ine soňky döwür oglanlaram şeýle. Olaram çalýarmy? Ýok, olaram girýär salona. Salona? Hawa, Aý, ine nä- biz ýaşkak. Hawa. Toýa gitjek bolsak, Ähä. ony oglanlar bilen sabr edip, Hawa. bir paçka şampun alýardyk. Hawa, şampun alýardyk. Kellä çalýardyk. Hawa. Suw bilenem ýuwýardyk. Ähä. Saçam yza gaňtyrýardyk. Hawa, hawa. Indikiler beýdenok. Hä. Adama bir paçka şampun hersi alýar. Hawa. Kellä çalýar. Ähä. Soň suw bile ýuwanok. Aý. Biz yza daraýardyk. Hawa. Olar öňe daraýar. Öňe daraýar. Toýa gelýär. Hawa. Mergenden haýyş edýärler, gowja tansa balaýyň, tans edýärler bir krug. Hawa. Kelleler köpürjikläp aýlanyp ýöreniň howasy şol. Aý, nätdiň-aý, beý. Aý, şampun çalyp gaýdýarlar-da toýa ýuwman. Aý, beýle däldir. Gelýän, tans edýärler, derleýärler, onuň kelleleri köpürjikläp aýlanyp ýör-ow. Eý, dikgim. Hä. Ýöne şo ýaňky ýylgyrany ýüze ýygyrt düşmemiş diýer-ä. Eý, men-ä şo gürrüňe ynanýan-eý. He. Men mysaly bar. Hawa. Hok ilden alyp kösenip ýöremok. Hä. Men mysaly özümden alaýýanlary. Elmydama ýylgyryp ýören ýüze seret, ýalpyldap durandyr. Eý, dogrudanam ýüzüňden ýagyň damjak bolup dur-a. Ýok, şo diýende, how. Ýekeje ýygyrdam ýok. Ýok, şo diýende. Şo ýylgyrýanyňdan bolýamy? Hawa, şo çyn ýürekden ýylgyrýanymdan bolýa dikgi jan. Eý, pot düşen, bizem-ä çyn ýüregimiz bile ýylgyrýas, bu biziň-ä ýüzümize gaýnag suw sepilen ýaly. Eý, neme, dikgi jan, Hä. sen bar, ýüregiň bärräginden ýylgyrýansyň-laý. Gaýsana, ýüregiňem bärsi-aňyrsy bolup otaý mellek ýer däl-ä-row. Ýekeje ýürek bar, şondan hem ýylgyrýas. Ýok, çyn ýürekden ýylgyrýan dälsiň. Ýok-laý, seret! Sen özüňe meňzeşlere seret-ow, tüweleme. Hawa. Bary ýalpyldap dur. Hawa, daýawjalaň ýüzi ýalpyldap dur. Maňa meňzeşlere-de seret. Ýuwulyp serilen jorap ýaly. Eý, hawa, horjalaň. Näme, saňa meňzeşler ýürekden gülse, maňa meňzeşlerden dabandan gülýändir öýdýäňmi-ow? Şolaram ýürekden gülýändir-ä. Aý, olar ýürekden däldir dikgi-da. Ýok-laý, seň o ýüzüňde ýygyrt ýoklugy bar-a. Hawa. Ol ine mundan. Näme, nämeden? Ne, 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 garnyňdan. Eý, eý! Hä? Garnyň ýüze näme dahyly bar, eý? Şoňky bar dary dahyly. O nähili dahyly bar? Ana ýaňy öýde tüweleme Mergenjanyň bar toý eje bişirenje zadyny iýdiň-ä? Hawa. Aý, iýibilen zadyňy iýdiň ana garnyň göterenok, şoňdan bilek sallanyp ýatyr. Hawa. Şo ýüzüňdäki hamyň çekdirdip durýa-da. Ýene birazjyk nahar iýseň. Hawa. Agzyň bilen gözüňem ýumup bilen açyk galýar ol ikisi. Onuň Babadaýhana çenli ö-ö-ö-ö edip gelersiň. Eý, bagyşla bolma. Hä. Eý, Dikgijan. Haw. Çepbikiňiz maňa görip-le. Ana şeý diýýäň-eý. O nähili görip? Ýo, şu wagt jaň etýän elini almadyk bolýa. Gürleşenak, ýüz bermedik bolýa. Saňa elden bermeliler, ol-a ýüz eken. Hä. 50. Näme men A hiç. çepbi geçen hepde ejesiniň ýaş toýuny etdi. Hawa. Şonda senem çagyrdy. Hawa. Birinji bilenem mikrofon berip toý gutla diýipdir, sen şonda näme diýdiň? Men aýtdym, Çepbejanyň ejesi ýüz ýaşasyn diýdim. Ana Çepbe şony gaty gördi. Oho ol erbet söz däl-ä how O näme dikgijan. üçin erbet söz däl-ow? Hä. Ýöne Çepbeň ejesi ýüz ýaşasyn diýip gygyryp gidip otyr-ow şy. Hawa. Çepbe wagt ejesiniň 110 ýaş toýuny belläp otyr-a. Hä, şonda şo Çepbäň ejesiniň 110 ýaş toýumy? Hawa, senem bir ýüzden geçmesin diýen ýaly diýen Çepbäň ejesi Ýok. Çepbäň ejesi diýip. Ýok. Onnoňam o baraňda, toýa baraňda gaýrat et, haýyş etýän her gezek senden. Hawa. Mikrofon berenlerine Hawa. toý gutlajak bolaňda Hawa. näme toýdugyny bil-ow. Sen Akgoýun toýda sünnet toýuňyz gutly bolsun diýip dursuň arow. Ýo, ýalňyşlyk bolýa-da arasynda. Aý, bilip gutlasaň ogda, aw, bilip gutlamaly-ow, bilmeli ilki, ondan gutlamaly. Ýo, bilip gutlaýan nädikki jan. Goýsanaý, garnyň doýsa zatdan habaryň ýok, iki gulagyňam bitýä. Ýo, sen meni masgara edýäň-how, dikgi. Sen bolmakaň masgara-how, çişik. Onda bara sen meni ýüzi gara edýäň-ow. Bolaňda sen gazanyň daş ýüzüne gaçan, içine gaçamalyň gara bolmazdyň. Aý onda wejera edýäň däli. Ikimizi wejera alyp gitdiresi ýok-laý, näme diýesiň gelýär-ow, diýjek zadyň göni aýtsana. Ýo, dikgim. Haw. Agam. Haw. Hok iller bar-a. Iller ba. Biziň näme diýip gürrüňimizi edýänini bilýäňmi-ow? Hawa bilýän. Näme diýendirler? Iller biziň gürrüňimizi edýändirler. Hawa. Ana olar biziň gürrüňimizi edip ýörendirler. Sen näme diýenler aýdyň aňa? Huy aýdamokmy ýa? Ýok aýdamok. Olar näme diýendirler? Näme diýerler? Püh! Bular süýtdeş doganym bolup biri çişik birem hor nä bular ata başgamyka ýa ene başgamyka diýendirler. Ýok how beý diýenoklar. Näme diýerler? Ho, seň agaň dikgi diýen bolýarlar, san sana bilenok diýerler. Kim diýer şony? Iller şeý diýer. Iller ýalan sözläpdir eý jigim, sany men süňk edip sanyn, hek etýän, ýöne toka bilemok. Eý, dikgim. Hä. Agam, Aw. şu illeri göz edip bar-a. E? Bir san sanasana. Jigim näçe sen sanaý? Aý, otuz çenli sanaý. Aý, bir ogurra bolsana, how. Ha? 30 çenli sana diýip, agaňdan irdiňmi? Ha? Ony diňe sanamda bolanokmy? Aý, bolýa, ona çenli sanasaňam bolýa-laý. Bäş näderkany? Aý, nätdiň aý munda? Bolýa-laý, bolýa-la, how. Ony diňe sanaýan. Hawa. Sen onuň ýüzi garada bolanok, gözi garada bolanok, pot dişem bolanok. Hawa. Adam bolmasaň bor. Seredine öwrenow maskara bolup ýörmedi menim akam. Bolýa, öwreneýin. Ine seret. Hany? Ine bir. Bir. Bir durşy. Hawa, bir şy. Ana şoňa bir diýilýär, şonda näge bolgun. Ýaman erbet durşy bir, häzir bolaýmasaň urjak şy. Ohow. Hä? How yzam bardyr-a, how. Yzam gerekmi? Hawa, how. Öňem bolanok. Ýok, bolanak, how. Seret onda. Hany? Bir. Ähä. Iki. Berekella. Haý, üç. Tüweleme. Bäş. Oho, sypdyrdyň. Goýsana, men-ä sypdyramam. Ýa, şu wagt men gözüm bilen gördüm-ä. Näme o reňkli mol? Ýa, syp... Nätdiň-aý muny? Sypdyryp durduň-a şu wagt. Sen sypdyrdyň-ow, ýaňy ajy özi soganam iýdiň. Ýa, ýa, Iýme diýdim men saňa şon ýaly zat. Ýa, bolýa-laý. Bolarm-aý walla. Agam gaharlanmasana ho. Giňräjik Giňräjik bolsana ho. Darkam diýýän zadyňa seret-ä, giň dal goýsam seň näme diýjegiňem belli däl. Eý, Dikgijan. Haw. Agam. Haw. Onsoňam sen maşyn süren bolup ýörsüň-eý. Nä sürmelem? Ýo, ýol düzgünlerini bir bilýäňmi diýjek bolýan. Daş etýän, ony bilmän nädip süreýin-ow. Dogrudanam bilýäňmi? Hawa bilýän. Aý, o nä, barlap göräýýä. Barlaý. Ine mysal üçin. Mysal üçin. Sen maşyn sürüp gidip barýaň. Men maşyn sürüp gidip barýan. Ine bulam maşynyň gazy, bulam tormozy, bulam muftusy. Hawa. Öňdenem bir oglan bilen gyz çykdy. Oglan bilen gyz çykdy. Şonda haýsyny basmaly? Aý, oglany basaýaly-la. Eý. Bu näme üçin? Aý, gyzy basyp bolmaz-ow, gyz bet bolýa-ow. O kowşunyň ujuna bassaň meni Ýer çeken! diýip gygyryp otyr-ow. Oglany çagyrýaň. Hawa. Aý, inim şeýle bolaý diýip eline ýarym litriň bahasyny berýäň. Aý, bol agam, täze kowşalaýasy, la-la-la. Eý, pekge, tormozy basmaly-ow. Wiý, maşyndamy? Hawa. Sen ýolda diýdiň-ow. Aý, ýolda basarsyň-da şo tormozy-ow. Ýolda maşynyň tormozy basylýar, men ony bilýän. Şeýlemi? Hawa. Eý, dikgim. Hä. Onsoňam arada sygyr alndym diýdiň. Wah! Aýalyň kiňiz oba aýlanyp çyksyň-da gelen alyn ýaly bolup, how. Bi. Nähili onnoň o sygryňyz gowy çykdymy? Eý, gaty gowy çykdy-aý. Hä. Ynanmarsyň, Hä. Dikgi jan. Hä. Ýylda ekiz göle berýä. Eý, men bir göle diýemag-ow. Hä. Iki göle berýä. Aýyrdan-aý barmaň gözüme sokduň-aý walla. Iki göge berýä diýip. Sygryň berýämi ekiz göläni? Hawa. Şoňa diýip begenýäň. How, näme begenmän-ow? Begenibem oturma jigim. Hä. Ekiz göläni hany meň öküzimem berýä. Eý. Öküz näme, göle nemedi bilýäm-ow. Aý, näbileýin-ow, biriniň sygryny kömekleşip alýam, nämem öýe göleli gelýä şol. Şeýlemi? Hawa. Eý, dikgim. Haw. Onuňam şu horazlar bar-a. Horazlar bar. Eý, näme üçin depä çykyp gygyrýarlar kana, Ýe-ge-ge-e! diýip. Bileňokmy şony? Ýok. Şu horazdan kel bir ketek dolup duran aýalyň bolsun, sen depä çykyp bögürsiňem. Bä! Şeýle bolaýarmyka? Hawa, şeýle bolar. Ne, ýekeje aýalyň barka nirlerde wägirip ýörsüň? Aý, hakyky. Şo birküç sany bolsa nirde gygyrjaň belli däl-ow. Aý, gaty dogry aýdýaň-aý. Ýene horazlar gygyrýar, ýene edýär, sypýar, sen sypybam bilmeýäň. Şumat seni, hä, saýny bar-a, şu horaz eder bir ketege salsalar. Hawa. Daşyňdan hem 20 sany aýal, neme, mäkin salsalar. Hawa. Daňdan gygyryp ýörersiň-dä. Aý, gaty dogry aýdýaň-aý diýip. Ýene horazlara berekella diýmeli. Hawa, tüweleme diýseň hem bolýar. Şonuň üçin ine, Bagşymyz halypamyz Amanjana söz bereli. Bolýar. Onuň aýdym ýerine ýetireni indi dogam edibereli. Bolar, bolar, Ýörün ajap şeýdeli. bolar. Köp-köp sag boluň.